Tekliğinize salam. Az önümler ulanyp lezzetli köke pişirmek isleýän bolsaňyz bu videom sizin üçin. Yumuşajyk, ören tagamly köke bolýar. Iksan yumurtgan gawmyda alýas, üstüne yarım stakan şekeri goşup şeker ereýänçe gowy edip garşdyrýar. Şeker erenden sonra yarım stakan günokar yağın hem goşup biraz ýene garýar. Üstüne bir gap vanilin, 2 nahar çemçek hem kakaowany goşýar we ýene garşdyrýar. Bir gap gabartma tozuny goşýar. Bu kökede 2 stakan unlanýar. İlki 1 stakany goşup gowy garşdyrýar we sonra ikinji stakan hem goşýar. Suw hamir bolýar, eline ýelmeşip duran hamir bolýar. Suw boldy diýip un goşaýmaň. Eger un goşsaňyz gaty köke bolar. Biz ýumşajyk köke taýýarlaýar. Şonuň üçin hem az unlanýar. Şular ýaly gowy edip unumyzy garşdyrýar. Bu kökede meske olanmayanlığımız sebäpli üns vermeli yerlerimiz var. Birincisi unumuz köp bolmaly, 2 stakandan artykmaç un ulanmaň. İkincisi hem pişirme usulumuz ören möhüm. Pişirenmizde 175 graduslu duhovkada pişirýär we 12 minutdan kän saklamaň. Görüşüňiz ýaly şu goýulykda hamir bolýar. Suw hamir. Üstüni yapıp haladynlykda 2 saat saklaýar. Şonda hamirimiz birazajyk goýulaşýar. Ýene de 2 saat durandan soňra neşular ýaly görnüşe gelýär we şekil ýasaýar mundan. Men ýarysyna şokolad ulandım. İçine şular ýaly şokoladlardan goýup terojyk ýapýar we togalap ýene de şeker pudrasyna bulaýar. Ýarysyny hem şokoladsyz taýýarladym. Onu hem görkeljek kädir. Şeker versek şokolad içine saljak bolsak çaltyrak hereket etmeli bolýar. Bolmasa içinde meske bolmanlygy sebäpli de hamirimiz gowşaýar. Eger şokolad ulanmajak bolsaňyz hamirden bir bölejik alyp togalayat we şeker pudrasyna bulap ýene de ýagly kagyz ýazylgy duhovkanyň gabyna goýup pişirýär. Hiç ýyl kyn näl bu kökeni taýýarlamak ören ansat ve az önümlerde taýýarlap bolýar. Kökelerimiz taýýar boldy. 175 graduslu duhovkada pişirýär. Men 11 minut pişirdim. 10 minutdan sonra basyp görüň üstüni. Şular ýaly birazajyk gatap başlan bolsa, alias duhovkadan ýöne kän saklaýmaň. Eger köp saklasaňyz gapgaty köke bolar. İlki başta teredenimizde intek pişmedik ýalak görünüp bilýär ýöne. Şonu da 10-20 minutdan sonra çykaryň duhovkadan. Birazajyk durandan soğandan sonra ýene de gatylaşýar kökemiz. Eger ýumşak bolmagyny isleýän bolsaňyz hökmany suratda 12 minutdan kän saklamaň. Kökelerimiz taýýar boldy. Taýýarlap görmekle maksat berýän görüşüňiz ýaly ýumşajyk köke bolýar. Tomaşa deňiz üçin köp sag bolun.